Söýgüller gününe ýakyn taryhda 9 fevral 2015-de 2 sagat 5 minutluk bir kino viziona girdi. Kino bir ingilis ýazar James'in 2011-nji ýylda çap eden romanyna esaslanýardy. Şol ýylyň dowamynda $571 million pul bilen 2015-nji ýylyň iň köp pul gazanan kinosynyň ady Çalyň 50 öwüşgünidi. Munyň türkçe ady Green'in 50 tony, ingilisçesi bolsa 50 Shades of Grey'di. Köp kişinin gören we gören kişilerin maňa oňýaly kino görüp bolýarmy diýjeklerini bilýänim üçin bu videony taýýarlamana karar berdim. Çünki biziň aýyp diýen zatlarymyzy bilmäne we dogry öwrenmäne ähtiýaçlygymyz bar. Barzat Ayterek sahypasynyň Instagramdaky stories bilen başlady. Sahypanyň admini Wikipediýanyň seksi ýalňyş tanymlaýandygy hakynda nägilelik bildirýärdi. Wikipediýada seks nikah ýaşyna ýetip, nikahdan geçip, mähir tölenip, maşgala bolan är aýalyň diňe nesil öndürmek maksady bilen etýän jinsi birikdirmesi. Dogrudan da bu ýerde maňa görä hem käbir ýalňyşlyklar bar. Meselem, bu ýerde mähri, ýagny galyňy diňe gyz bilen ýatmak üçin tölenmeýär. Bu kultur Araplarda bolup biler. Bir däl bir näçesi bilen ýatmak ýa içinde öýlenmek üçin salgyt töläp bile bolýan bolup bilerler. Biz olara aýal däl gyrnak diýäris. A bizdäki galyň bolsa süýt hak hökmünde, gadyr hökmünde, sylagy hormat hökmünde we ýene bir ýalňyşlaryň biri hem maşgalalaryň diňe nesil öndürmek üçin etýän işi diýmesi. Näme bu ýerde erkek tohum, aýal bolsa inkubatormy? Eýsem bu zat ýönesine ýa-da keypine de edilmeýärmi? Jinsi gatnaşyklary özüňi dogry alyp barmagy öwretýän sapaklar bize ýakynda girlen bolsa da, käbir döwletlerde bu sapaklar mejburi ýagdaýda kiçilikden öwredilýär. Munyň bilen bilelikde barda bilesi gelji ýetkinjekler öz bedenini, garşy tarapyň bedenini, jinsi gatnaşygy, howplaryny, kesellerini, peýdalaryny, ziýanlaryny, etmeli we etmeli däl zatlaryny dogry öwrenip bilýär. Jinsi gatnaşyklar barada bilmeli zatlary dol we wagtynda öwrenmeli we kiçilere öwretmeligini kabul eden bolsak, size maňa 3 gyzyň maslahat berip zordan görkezden kinosy barada aýtmak isleýärin. Çünki bir wada çekingendim. Siz hem köp zatdan çekinýän bolsaňyz görüp bilersiňiz. Çalyň 50 öwüşgüni erotik temasy dogry düşündürüş bilen kino sektoruny uly ses getiren kinofilm bolup, ählimiziň bilýän Harry Potter hem geçip 34 dilde terjime edilýär. Kinoda ýaş, owadan we sada edebiýat okuwçysy Anna Steeleň söhbetleşik geçirmek üçin Grey atly özüni çekiji adam bilen duşýar. Grey'iň görmegeýligi akly, ýaş gyzy özüne jadlaýar we gyz Grey üçin ähli zada taýýar ýagdaýa gelýär. Üstesine Grey'iň ütgeşik we täsin erotik dünýä garaýşy bolýar. Muňa garamazdan ýaş gyz Grey'iň diýenlerine tabyn bolmaly bolýar. Gyz oglany diňledikçe oglanyň islegleri köpelýär. Grey'iň beýle islegleriniň bolmasyna çağlykda geçiren travmasy sebäp bolýar. Gyz ony diňledikçe oglan ýumşaýar. Filmiň soňuny size goýýaryn. Travma diýilende geçiren analizlerde köp gyzlaryň ýaşlykda hosarlar tarapyndan dowamly jinsi gatnaşygyň elbetdigini aýdylyp ulalandygy üçin olara garşy travma bolandygy bellenýär. Netijede çağlykdan gelen gorky, jinsi gatnaşyga bolan höwesi toý güni ýa-da toýdan soňky günler hem öldürýär ýa-da azaltýar.